Goňşular toý etdi we şu wagt palatan sökkäler. Durýan men, sesem durýar. Hem gürläp başlaýan, olam başlaýar güni. Garat gitdik. Täzelikde bir kino çykdy dostlar, bilýän bolsaňyz, Proyekt Konец света diýip, fantastiçisk kino. Kimler üçin? Egerde Marsianin filmi fanaty bolsaňyz, ýa-da Interstellar film halaýan bolsaňyz, şu kinoda siz üçin, ýani biz üçin menem gowurýan şol real kinolary. Назовите свое имя. Райланд Грейс, я только вышел из комы. Я в нескольких световых годах от дома. И я не астронавт. Я не астронавт. Я не астронавт. Не полетите, умрете. Как и все на Земле. Kinom özü roman aslında ýazylan. Andy Weir'in Projekt Ava Maria romany. Şol Marsianin filmem romanyň aslynda düşürilen, oňam awtory şol adam. Şoň üçin erbet dälligine garansiýa berip bolýar. Ýöne bir aýtjakdym, ýanky Interstellar bilen şo derece gowy ýa-da şondan gowy diýiljekkä, Marsianin bilenim şol ýaly. Tebäbi bu kino nähil diýseňem, komediýa janry goşulan içine. Это Кевин, не бегай. Я иду. Да мне плевать. Так что кто еще изгой? Вот. Sebäbi kino rejissörleri ön komediýa filmlerini çykarýardylar. Meselem öňkü işleri Macho i Batan ýa-da Lega film bolmaly, şolar komediýa filmleri. Bu kinonyň içine de çüçüt goşulan. Ýöne aktyor Ryan Gosling'i alyp çykýar kinony. Ören ýokda oýnan. Sebäbi Ryan Gosling öýdem nähilem bolsa komediýa aktyor diýip tanalýar-da. Şoň üçin ören gowy berýär. Duşevnis pa kinoda aýdyljak bolýan zat pa kinoda. Sebäbi haçan bir talantly adam ýekini daşar barýar. Şoň talantyny öçürtüň, şonu bir hil bassaň, soň ubernisde mitýär, özüne güni ýetmesi we özüne bir oňoýluja ýer tapynýar. Şo taýda hiç kim agaran bereni işem ýok şoň bilen, şoňa kaýyl bolup gelýär. Soň şol adama uly bir zat teklip edilende ýanky özüne anamy bolanok. Ýok, men oňurmaýan, maňa birnanman diýär. Ana şolar ýazap barady. Ýöne şol adamlarda bileklerde ýok zatlar bolýar. Meselem esasy da adamçylyk diýip, çalawetçilik. Ana şol alyp çykýar. Gowy kino motivasiýa da berýär, hem interesli zatlar bar. We ýanky aýtmaly, şu kino roman aslynda ýazylan diýdimi? Sizin ünsüňizi çeketim berýän bir zat da, şu wagt men esasy problemam, ýa-da kelläm agyrmasy şu internet. Net sizde de bar, mende de bar şol. Wagtymyzyň boş wagty oýnaýar, TikTok görýär, soňam kelle boom berip başlaýar. We gerekmejek informasiýalar olam gyska gowrumly için dolurýar kelle. Şoň esasynda da şu ýadan soň hiç ýerem işlenok. Ýöne süýnüp ýatasyň gelýär. Şoň üçin el kitap diýip şunu teklip edesim gelýär. Şunu men öz telefonuma şu wagt skaçat etdim. Okuyan belli bir ýerine çenni, meselem ýanky kino kitap aslynda ýazylan diýdimi? Okuyan, soň elim zanit bolsa ýa, ýürek barýan bolsa, gün şondan şeýletini diňläp başlaýan. Audio görnüşem bar. Diňleýän, soň ýene okasyn bolsa, ýene okaýan. Hatça bir diňläp başlaýalyň diýjek bolýan, näle görýän şonu. Ýerti şo barada vlog çekäýdim bukam. Den dogrudan çekeýin de şonu, sebäbi bir videony çekip, şonu görkezsem, maňa motivasiýa berýär. Olam belki tide motivasiýa berer, şoňa geçip görelim. Pullumy mekan, pul bermelimi oňa diýseňiz, hawa tölegi bar. Bir gerek kafede iýip içeniň ýaly. Ýöne haýty kafede iýip içýäniňe bagly. 3 aýlygy bar, 6 aýlygy bar, haýty gerek bolsa özüňize alın. Türkmen dilinde de bar kitaplar, hasam rus dilinde ken, ingliz dilinde bar. Şu wagt daşary ýurtda bir zat moda bolup başlady. Zoomerler diýip bilýän bolsaňyz, has şu ýaş pokoleniýa bolýar, internetde baglylar. Şolar näme karara geldiler? Ejeler, kakalar, uly ýaşdakylar, olar bular hemmekşi internete girip başlada. Olar gördüde, oy, biz oňa aýallay, çota bir hili modny däl bolup başlady şu zatlar diýip, bolna internetten çykyp, ýankylar pahoda gitýärler, ýöreýärler, kitap okap görýärler, şoňa geçip başladylar. A derece. Gowdat diýip pikir edýän, ýöne bolna internetten çykalyň diýjekkä, ýöne hatça bir kitap gidip okalyň hem diýip men neme edip biljekkä, size ýükläp biljekkä, ýöne şundan bir başlaýalyň. Telefon sypdyryp bilmeýän bolsak elimizden hatça bir telefonyň içinde kitaplary diňläp başlaýalyň, nerwi kelle diýinjal başlaýar, istesek okap başlaýalyň, ziýan etmezmi ka diýen.
2 ýyl mundan zala gatnap daşary ýurt dillerle gyzyklanýadym. Şonu dostum diýýärdi, "Näme gerek şu zatlar? Niri gitjek, nädip gitjek? Uzak görüň etrap bilen owar alyp. Menem bilemok nädip gitjegmi? Ýöne nesip bolsa günlerde bir gün bolaryn şo taýda" diýýärdim. Olaram, "Ey idimäňe şuny, goý şu öz arzulary, hyýallaryny ýaşasyn, bir gün hiç kim bolup galar" diýýärdiler. Hadi dostlar, 2 ýyl soňra men şu taýlarda ýanky tanışlarymyň, dostlarymyň gollamagyny derek düýbünni näme tanış adamlar gollap getirdi men şu taýy. Şoň üçin aýtjak bolýanladym, sen käbagt öz arzularyňy barlayan ýoly düşünmersiň, nädip barjagyny bilmersiň. Ýöne esasy zatlaryň biri sen içki dünýäni abad sakla. İçki dünýäň bilen daşky gurşagyň örän bagly bolýandyr. Saglygyňa seret özüňe anan hemme zat bolýar eken. Gedin dünýäni, aýlanyň, gelin, gurrun beriň, öz özüňizden köpeliň, dünýede iň bir bagtly adamlaryň biri boluň. Toyda seninle video koydum ha. Çok atmış canım bizi sevuşandı bu dedi. Burada da bir yere Şeýle bir aýdylan söz bar. Möjek kışı ýenk geçer. Ýöne soğugy hiç wagt unutmaýa. Wagtyň geçmegi bile sen güýçlenýäňem. Ýaşamana öwrenýäň. Durmuşa bolan högesiňe martýa. Ýöne şol soğugy hiç wagt ýadyňdan çykarmaýa. Sen diýäň maňa üýtgäpsiň. Ýok, ýok, men üýtgämok. Sen käbir zatlar unutýaň. Maňa diýen sözleriňi, Guran hilelerini, atan töhmetlerini, ýadyňa sal şolary. Sen özüň kabul ederdiňmi şeýle adamy? Ananay, menne saňa bolan ýigrenç ýok. Ýöne ýüregimden başlap, durkum, tenim kabul eden ok seni. Belki men o derece gowy adam däldirin. Belki bolmaly şeýledir.